Gipleyer Azatlyk Radiosu. Biz habarlar gündölügi gepleşigimizde dowam edýäris. Mikrofon öňünde Maksat Ataýew. Bahreyn padşalygynyň padşasy Hamad bin Isa al-Halifanyň Aşgabada amala aşyrýan resmi sapary bilen baglylykda soňky 2 güniň dowamyny Aşgabadyň köçelerini awtowluglaryň hereketi çäklendirilýär. Türkmenistanyň Kronikasy neşri 17 martda saat 5-den 7-çenli paýtagtyň merkezi köçeleriniň ýapylanyny habar berdi. Azatlyk Radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy bu çäklendirmeleriň paýtagtyň esasy 4 protokol köçesini 18 martda da dowam edenligini habar berdi. Habarçy Aşgabatyň eteginde ýerleşýän Gypçak owasyna gidilýän ýoluň öýlen 4 sagatlap ýapyk bolanlygyny belledi. Türkmenistanyň döwlet medeniýeti 18 martda günüň 2-nji ýarymynda Bahreyniň paşasynyň Gypçaga baryp bol ýerde Türkmenistanyň ilkinji prezidentiniň kümmetine gül goýanlygyny, soňra ruhy mescide baryp görenligini habar berýär. Habarçynyň sözlerine görä öýlen Aşgabatyň Sapar Murat Türkmenmaşşa ýolunyň Arçawyl köçesiniň hatda protokol köçesi bolmadyk Ankara Atatürk köçeleriniň hem 3 sagatlap ýapyk duranlygyny habar berdi. TDH Bahreyniň paşasynyň Gypçaga eden ziyaratyndan soň günüň 2-nji ýarymynyň dowamyny Aşgabatyň gün ortasyndaky garaşsyzlyk binasyna da gül goýanlygyny habar berdi. Azatlygyň habarçysynyň maglumatyna görä paýtagtyň gün orta künjegindäki hereket çäklendirmeleri ol ýerde ýerleşýän Milli Kitaphananyň Milli Medeni Merkeziň işine täsir etdi. Bular garaşsyzlyk binasynyň gabadyna ýerleşýär. Merkezin we kitaphananyň 3-9 aralygyndaky iş çalşygyna düşýän işgärleri hereket çäklendirmeleri sebäpli kösenli. Gypçaga, Göktepe, ondan aňyr Balkan welaýatyna we beýleklere barýanlar goý berilmändir. Ýogsam bolmasa olar aýly ödüp geçdiler, Gökçäniň üstünden gidýän ýol bilen ýa-da demir ýoluň ugrundan gidýän ýol bilen gidilerine de Niyazfyň gowru bar diýilýän mescitten bolmana 3-4 kilometr sowa geçýärler. Muňa garamazdan oňa çykýan ähli köçeleri düýün günüň 2-nji ýarymynda ýapypdyrlar diýip habar çaýdýar. Ol Aşgabaty köpçüliklerin transport serişdeleriň aglabasynyň ugrunun ýitgedilendigini habar berýär. Türkmenistanyň Kronikasy 17 martda Mawtumuly şaýolunyň Günwatar böleginiň Andalyp köçesi bilen kesişýän ýerinden başlap ýapylanyny, Atamrat Niýazow şaýolunyň Günwatar böleginiň hem halkara aeroporta barýan çay ýapylanyny habar berýär. Neşriň maglumatyna görä Diňe Gurban Sultan atly köçede ulaglaryň hereketine berildi. Ýöne onu da dykyn döredi. Şäheriň merkezi etraplarynyň käbi ýerine hatda piýada barmak hem mümkin bolmady diýip Türkmenistanyň Kronikasy ýazýar. Türkmenistanyň paýtagtynda medeni we sport şäherlerine şeýle-de ýokary derejeli daşary ýurtly mihmanlarynyň saparyna gabatlap esasy köçeler ýapylýar. Aşgabatly habarçy şu günler ýetip gelýän Nowruz bayramy münasibetli hem paýtagtyň köçelerine ulaglaryň hereketiniň gysylýanlygyny habar berýär. Onuň sözlerine görä bu bayramçylyk münasibetli welaýatlaryň polisiýanyň ýol gödäwçiligi urlugynyň köp sanly işgäri, goşmaça howpsuzlyk çäreleri bilen bagly Aşgabada getirildi.